В Международном университете гуманитарных наук и развития состоялась международная конференция, посвященная целям устойчивого развития и будущему образования. Конференция собрала в Ашхабаде дипломатов и международных экспертов. Перед началом работы гостям представили выставку достижений студентов. Главной темой стало развитие качественного образования и человеческого капитала на основе современных методов обучения и инноваций. В ходе пленарных заседаний обсуждались ключевые аспекты достижения целей устойчивого развития в сфере образования. Особое внимание уделялось роли международного экономического сотрудничества в развитии образовательных инициатив. Завершилось мероприятие торжественным заключительным словом руководства университета и культурной программой. Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň parasatly baş tutanlygyny, garaşsyz, hemişelik betaraf Türkmenistan watanymyzyň halkara awraýy ösüşiň täze belentliklerini nazarlaýar. Bu wagtda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň halkara hyzmatdaşlygyny barhap botalandyrmak esasyndan bilelikde amala aşyrýan taslamalar belärliklidir. Halkara Sanpererimler Ösüş Üniversitetiniň eýwanynda gurulan sergi daşary ýurtdy mehmanlaryň ünsüni özüne çekdi. Köp adamly bolan serginiň garaşsyz Türkmenistany hemişelik betaraplygynyň 30 ýylyna bagşlanmagy bu da baraly maslahaty aýratyn öwüşün berdi. Ýokary Oky Mektebiniň eýwanyna ýaýbanlandyrylan sergide halkara Sanpererimler Ösüş Üniversitetiniň talipleriniň gazanan halkara derejesindäki üstünlikleriniň medallarynyňdyr, şahadatnamalarynyň, şeýle hem olaryň giňde şöhretlendirilmegi bolsa, bilim ulgamyndaky gazanan beýik üstünlikleriň beýany bolup, hakydalara hemişelik ornaşdy. Bilim ulgamynyň beýik üstünlikleriniň ählisi mukaddes garaşsyzlygymyzyň hemde hemişelik beýtaraplygymyzyň beren meýweleridir. Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman Arkadamyzy, Arkadaly Gahrman serdarymyzy biz üçin öğretip beren mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman serdarymyň janyna sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydamy rewaşyklara beslensin.